Vatandaşlar. Men yine de sizin bilen Murat Gurbanov. Men şu gepleşigimde bir gynanç size habarlar ýetirjek bolýan. Sizin bilşiňiz ýaly 18-nji iýulda bolan gullukçylygyň helakçyligi boldy Türkmenistanda. Ine şu helakçylikde şunu seretsek 30'a bolan adam öldü, ýa-ni wepat boldy. Bir ýüne ýaş olanlar 18 ýaşly. Radio Azatlyň çeşmelerine göre şul avariya ýolly, ýa-ni eskerler parat taýalyny geçiren soň öýe gaýdyp durka bir maşynyň tormozy işlemän soň beýlik maşyny kakyp ikisen agdarlyp, ýa-ni Bekrebi köçesinde Aşgabatda, ýa-ni agdarlyp şo ýerde bir topar adam ölýär. 18 adama golay derre bolýar, soň hastahanada galany ölmeli bolýar. Ine bu näme bolýar? Şu neçeli Türkmenistan'a hiç ýeli maglumatlar ýok. Şu arada. Ine biz egerde seredip görsek, beýleki döwletlere bir adam ölse ýa 5 adam ölse bir uly bir waka, agyr waka bolýar, şo ýylyň prezidentlери çykyş edip gynanç bildirýärler. Ýa-ni halkyna şol adamyň ölüm hostarlaryna gynanç bildirýärler. Bizim Türkmenistanımızda hiç ýyly şunu meňdeşli zatlar bolmaýar. Näçe? Ine Livat tragediýasy näçe gerek boldy? Tebiği tragediýasy, katastrofasy, marda soldatlar wepat boldy. Başga da bizim bilmeýän zatlarymız köp bolup geçip dur. Hiç kim habar ýok. Bu gizliň hökümeti, bu informasiýany gizliýär. Sebäbi bu banditler. Bular hemme dünýäye yaratjak bolýar, hiç zat bolmady, hemme zat gülýäli, aly bolýardy. Hakykatdan bolsa, bolanda şo ýerde bir maşynyň tormozy işlemän soň awariýa düşürip şol adamlar ölen soň, ol ýaş olanlary öýlerine elten soň, mysal üçin ine Astanawaba diýen bir Kerkin ýanyna bir owa eltilýär. Bizim çeşmelerimize göre şo ýerde 3 tane soldat eltip aşdyrman, ýa-ni yaşçı aştırman şo ýerde jaýla diýerler da inatasına bir ýerde gurlaýsaňyz işinizi görüp siz basar diýip gaýtyp gorkudýarlar. Niýe bu bolýar? Hiç ýerde. Haýdy döwletde bar bolýarlar. Demir Koreýada bir zat bolsa, Demir Koreýa ýol boşdy, şo ýere baryp katastrofalarda eşek ýaly işläp halkyny kömek edýär. Bir öläýse öz gynanjyny bildirýär. Bunu ýaly bir binamyz, wyjdansız, öz halkyna düşman, intek Türkmen bizi göremzok. Muňa milli lidera aňarda dursun. Bul jenaýatçy, bandit, topary we Berdimuhamedov şo toparyň ýol boşdy. Şu kezawy dolandyrýan we şunu prezident edip saklap gelýän başga bir kezap bar. Hramov, Viktor Hramov diýen bir kezap prezident Sowetini ýol boşdy. Bizim çeşmelerimize göre şu adam prezident ýygyna girmäkä adamlar ýa ýygyna kabinet ministri ýygyna bolmaka öňünden ministrler ýygyna ijetini kakatyny dogunlaryny, gyýdogunlaryny goýman süýüp gaýtym olary da diýär. Siz utanaňyzok, men siziň ejeliňizi söýýän diýip. Hiç kelýän galaňyzok diýip üstüne gülýärem. Şu haramda. Şu Türkmendäki adam Türkmen halkynyň üstüne, ministriniň üstüne gülüp, gorkuzyp, eýem bular kabinet ministri ýygyna girmäkä derläp, gorkup, dagırdap, soň siz ýygnaklarda görýäňiz şol. Aşağı serip kellerini alyp berýär. Şu adamlaryň, Türkmen adamlaryň mertebesini ýykyp, ruhlaryny ýyrtyp goýýar şular. Şol ýaly haramzada entek DVT topary şunu gözler, bütün dünýäni galdary şu adam tapyp, bütün bizim esasy kösenýän betbaşçylyklarymyzyň günäsi ine şu adamda. Ýadymyza saklanan Viktor Hramov. Şul diktaturany gurnan arxitektoryň biri. Sapartelki, Niyazov, Jadan we Hramov Viktor. Ine şu Viktor Hramov şul diktatura sistematyny gurup Berdimuhamedowy şo ýere goýup şonu dolandyrýar. Şonuň esasyna da hemmeleri süýüp ijetini kakatyny dogunlaryny goýman, gyýdogunlaryny goýman süýüp goýdy. Ýurluş ministrler
Sizde utunç haya yok mu? Siz eceliňizden göllerine näme edýäňiz? Näme bir tany şu türkmen däl adamy näme işin bolup bolmak şoň? Hormatlanmayan Berdimuhammedow, kezzap, wyjdansyz, namussuz bir deýüz. Men size ýüzlenýän. Näçe şul yer çeken Viktor Hramow 35 ýylyň içinde wezipesini üýtgetmän gelip dur. Näçe biziň ýaş ministrlerimiz ýaşul ministrlerimiz pudoklar galdyryp hawa käbileri parhorlugum etdi. Owadan tepeden çykyp ýitip gidýärler. Näçe beýle bolýar? Näme etdi bu adam size? Şola ýaly gorkar ýaly şondan. Bütün Türkmenistany şul adam eýledi. Bütün Türkmenistan'ı Berdimuhammedow gysyp dur. Ýöne Berdimuhammedow şul haramzada Viktor Hramow gysyp dur. Ine şol ýaly Türkmenistan'ı Türkmen däl dolandyryp, bir Türkmeni beýlek Türkmene garşy uruşturup, öldürüp edip gelýär. Bizim informasiýamyzy kontrol edýär. Ýetki bolsa bir ýer gürlämesin diýip üstüne emhemeşikleri bökdürip, ölen maşgalan enatasyna diýilýär, bir ýerde gürläýäňiz biz siz basarsyz. Nirde var bu royallar? Berdimuhammedow Türkmenistanyň iň ýigrenilýän adamy. Men size bilýän. Banditler bir ýerini öldürenine son gelip şu maşgala adar vermeýärler bir wagtlaýynça. Siz bolsa ol maşgalaryň çağlaryny öldürüp 18 ýaşly 18 ýaş edip size taýýarlap berip Janyal Perzendini size berýär, siz hem onu öldürüp ýene de üstüne banditleri uğradyp basyş edýäňiz. Nirde var bu royallar? Biz näçe size bandit diýmeli? Bu torun haramlary. Inni ýene orada ünsüren. Hormatly adamlar. Biz öz haklarymyzy almaly. Şu betbaxçylygyň günäsi birinji bilen hökümetiň ýol boşdy Berdimuhammedow. Sebäbi bermeli ýerine egerde goranlyk ministrlerine doğru şertde finansirowaniýa eden bolsa, bulan maşinlaryň teknik kontrolan bolardy, bulan maşinlaryň düzük bolardy, bularda pul bolardy, professionallary alyp işledip barlap, ol ýaş oglanlara derek professional şopular goýup sürdürýärdi. O zatlary ýok. Goranlyk ministri bizde daýhanlardan gedaý adam. O bize näme gorasyn? Goranlyk ministriň ady bilen terpegi bar. Papa wa başga zady ýok. Ýitki bolany prezidentiň ýanyna näme barmany bilen ol haramzada Hramow bolsa onu olar gorkudyp prezidentden bir huda ýatadýar. Türkmenistanda hökümet ýok. Türkmenistanda gurulan bir invalid sistemaly bir diktatura bar. Hiç hili adam humanizma gelmeyen, hiç hili adam sıfatyna gelmeyen guruluş bir diktatura guruluşu. Biz şunu ýok etmeli. Biz şu Berdimuhammedow bilen şu Viktor Hramow gatçak ýagdaýda tutsak etmeli. Serdim şu surata. Ine Viktor Hramow Berdimuhammedow oýnap otyr. Näçe? Sebäbi Viktor Hramow hiç ýerde informasiýa tap bilmezdi. Gizlin prezident Sowetiň ýolbaşçysy bolup, gizlin ministrler soň hiç kim aýtmaz ýaly uwdan depeden çykyp ýitip gidýärler. Hiç kim bilmeýär. Şol ýaly gizlin ýeti türkmenler işleýär. Gizlin sistemany gurup, prezidenti manipulasiýa edip saklap, gorkudyp halkdan bu türkmen hökümeti ýaryp ogurlap berýär. Bunun oğlu Amerika'da yaşıyor. Amerika pul varını çekip yatıyor. Bu haramzadany devlete baranlar yerin aşağından tutar. Yerin aşağından hem oğlan pullarını getirip özünden cinayete çeker. Näçe bizim politiski liderlerini, politik aktivistlerini näçesini bastırıp yok etti. Şu haramzada. Bizim Türkmen halkının gözünün oğlunu alan şu haramzada Viktor Hramow bellek koyun. Hormatly adamlar. Inni biz men size bir zat aýdaýyn. Bular bir bandit kezzap. Hiç da düşünmeýän bir ukypsyz bir idiot. Ýanyna da professional mafiýaň ýolbaşçysy kezzap, aňardan gelýän, Sowet sistemadan gelýän bir propagandistiň bir arxitektory. Ine şul adam
Berdimuhammedow oynap, bizim halkymyzy oynap baş etdirýär. Indi şuly adam Türkmen halkyna mehirligi bolarmy? Ýok. Şuly adam Türkmen halkyna kömek ederlermi? Ýok. Biz näme garaşýar? Biz şulardan adamçyla garaşýarmy? Hiç wagt bolmaz. Bular bizim halkymyzy gyrlyp burka gizlýärler şonu. Bizim halkymyzyň ol görgüli yaş oğrancıklar, eskerler ölenini, ofisiyerler ölenini maşgalatna david edýärler. Bandit dämi? Şonuň üçin hormatly watandaşlar, ine şol keza Berdimuhammedow we Hramow egerde başga döwletlerde bir betbaçylyk bolsa, şu betbaçylygyň pidasy boýunça bir zat bolup adama herek bolsa, telegrama iýerip, ýa-ni gollaw, gynancyn bildirýär. Öz halky ölenini bolsa, sesini çykarma. Gaýty bolmadyk ýaly kim bir zat ise agzyny ýumdyp, ýa-ni ministrler basýar. Ene şu ýaly bandit hökümeti, bandit Türkmenistanyna. Men her wagt size diýen, näçe siz watanyňyzy goraňyk. Soň oturup pikir etdim. Bizim watanymyz ýok. Haýsy Türkmenistanyny alsam, öz watany Türkmenistan diýip hasap eden o. İtlendik içinde daşynda. Näçe hasap eden o? Ýa şu banditler şol adamyň watan duýgusyny ýok edip, şol adamyň şol ýaly watany hökümet, watanyň hökümet guruluşyny erwet görkezip bizar etdirdi watanyny. Hemmeler Türkmenistandan çykyp gaçjak bolýar, bitjek bolýar. Başga döwlete gidip, başga ýurtlarda, ýat ýurtlarda bagty ýaşajak bolýar. Ýaşaýar. Näçe biz öz watanymyzy söýýämiz. Biz öz watanymyzy söýýäs. Ol 91-nji ýylda çelli watanymyz bardy. Bu ýaly onu söýýäs. Ýöne soňky emele gelen watany söýýärdi o. Sen o watandan diňe erwetlik gelýär. Diňe bizi gyrk gelýär şu watany dolundyr hökümet. Watanda günah ýok. Şonuň üçin biz watan duýgularyny galdyryp, watanda günah ýokdugy düşünüp, watany şuň basyp alan, şuň 91-nji ýyldan basyp alan 3 tane Türkmenler we Sapartelki, onsoň Berdimuhammedow, şular bizim watanymyza uğurladylar. Şondan bizde watanyň duýgusy ýok. Şondan biz watan üçin ölmäge taýýarlar. Hormatly watandaşlar, men DWT halk hereketiniň adyndan hemme ölen ogranlara gynanç bildirýän, olaň dogun hossalaryna bizim ýürekden gynanjymy bildirýär we şol ogrançyklaryň, şol eskerleriň ýatan ýerleri ýakty bolsun, beriljek sadakalar kabul bolsun. Allah canlar cennetde bolsun. Şu ýaly wakalar entek betbaçylar köp bolar. Sebebi Türkmenistan dolandyrylany. Bular öz konsertini etmek üçin eýem 30-dan gowrak esker öldürdiler. Bu waka bolmaly sebebi Minister Sabarony ýa gorunmak ministrligiň hemme zady çüýrak gitdi. Bunun avtomatlar çüýredi, bunun maşinleri, tanklar hemme zady. Inni bütün Türkmenistana öz behwidini udulvarid etmek üçin konsert görkezip, ýa-ni harwurlugy 30 ýyl görkezip, özüni bütün dünýäde öwürýärdi. Ine şu zatlar, şu tanlatlar öldürdi. Bizim eskerler. Eger akıllı olmasa, onu şu eskerler buraya kösemän, kiçik toparda eskerleri görkezip konsertler köp ederdi, halkın konsertlerini. Bu haramlarda bolsa diňe özüni pikirýär. Şonuň üçin Berdimuhammedow bizim milli liderimiz däl. Berdimuhammedow Türkmen halkynyň düşmany. Biz şonu bilip goýmaly. Biz näçe çalt şunu aýyrsak, näçe çalt şu gurrun 30 ýyldan bäri gelýän diktator sistemasyny ýyksak, biz şonça çalt şular jinaýata çağırar we şo günden biz bagty ýaşap başlar. Bizim bagtydyrmyşymyz bizim gatlarymyzdan geçip otyr. Sebebi şu Viktor Hramow biz birleşmeli ýaly, biz garypçylykda bolar ýaly iki kurs edip, senzurany saklap, açyk arasa, ýa-ni azat jurnalistler, azat medeniyetler, medeniyet bolmaz ýaly, bilimler, peseller ýaly hemme zady kontrol edýär. Sebebi bular
ılım tarapdan diktaturan dikeltdiler. Bular ýöne aýdan kelle neden ok. Bular klassika bilen, yani klassik diktaturan dikeltdiler. Men öňkedik aýtyp geçdim. Pikir etmeň bizim garşymyzda bir tane idiot milliarder we onuň 120 goşun näl? Şu ýaly has ýiti, türkmenler, Türkmen halkynyň birinji düşmany gizlenip, hökümetiň içinde bir nokatda gizlenip, şul adama sersen şoň organy ýaly ýüregin näki organ ýaly bolup dur. Hökümetiň. Şularda hem de bitirgen. Ine şoň üçin Berdimuhammedow şunu aýyp bilen ok. Berdimuhammedow halkyň saýlanan adam däl. Gizliň saýlawlarda gizliň statistikany edip saýlanan adam. Şoň üçin bulan siýasaty Viktor Hramow bilen Berdimuhammedow siýasaty gizliň. Şoň üçin bulan yalan watan programmasy bar. Sebäbi bulan siýasaty gizliň we yalan. Yalan watan programmasy, yalan MHM gullugy, ol hukukçylygy seretmän gaýtyp halky ezmek üçin. Şoň hemme siýasaty yalan. Şoň üçin bizim bulan diýen bagtly ýoly yalan ýol. Biz yalançylyga, biz garanykoda gidip durýar. Hiç şu adamlar Türkmenistany, Türkmen halkyna azatlyk we Türkmenistan bagtly durmuşa getirenmi? Türkmen halkyny bagtly durmuşa getirenmi? Ýok. Türkmenistany ösdürermi? Ýok. Bular öz baýlyklaryny ösdürer. İki tarapdan bular Türkmenistanyň baýlyklaryny ýaryp berýärler. Viktor Hramow bir tarapdan öz firmalaryna kontraktlar berip ýaryp pullaryny Amerikaga geçirdiýär. Bir tarapdan hem şu haramzada kezzap idiot Berdimuhammedow. Mun atýan ak öýleri bar bulwara diňe lentiçke kesmäni döredülen adam. Niýede toý bolsa, toýa balyp, toýa sowýan bir bagşy ýaly. Mereken bir ýanky attributy diýär-de. Şu toý merekanyň bir sen toý merekede genalji maşin bar, bir aýryp bolmajak zat. Türkmen haldy bar, aýryp bolmajak zat. Şunun Türkmenistanyň prezidenti bir ýerde bir zat açylsa, ýanky lentiçke edinşeýdi. Idiot, idiot. Hakyky idiot. Ine şoň üçin şu zatlar edýär. Ýöne oturup kabinet ministri bilen pudoklaryň ýagdaýlaryny görüp, statistikany analiz edip, görüp, pudoklaryň tehnik çözgütlerini berip, pudoklaryň kommersiýa çözgütlerini berip, pudoklaryň tehnologik çözgütlerini berip, öwrenip, bütün dünýä spesialistlerini çağırıp, olar pul berip, Türkmenistany galdyrar ýaly. Okuýam ýok, pikirim ýok. Şonuň üçin biz şu ýaly prezidentden biz diýmeli. Näçe şunu çalt dinilsek, şunça biz bagtly durmuşa gider. Hormatly watandaşlar. Men şu gepleşimde ýene bir aýtjak bolýam. Ine şu wepat bolan eskerler, 30 adam ýaşamaly, maşgala gurup, öz enatalyny bagtly etmeli adamlar. Men bir zada düşünýän. Näçe enatalary dymgotyr. Näçe bir Türkmen halky dymgotyr. Bizim 30 sany halkymyzyň gowja eskerleri gitdi. Näçe bir dymgotyr. Hawa diýiler taňy, ay bir awariýa bu bolýar. Bolmaýar, başga döwletlerde ýok bular ýaly. Betbagçylykly bir idiotik ýagdaýda ölen adamlar ýok. Bolmaýar. Doğrudur, bir maşin, belki maşini urup biler, bir yöne özünden toğumuz atkaz etse, ol maşinler düzük değerliydi, seyredilmeyediydi. O maşinler kontrol teknikten geçmedik deydi. Demek şu gulluklarda, korumak gullukta şu zatlar düyüp çözülmedi, finansiyerine yetmedi. Yine şu sebepli var ya. Onu teknologik ya da yani pudok katastrofalar diye. Ben umum aytıp geçelim. Birinci siyaset yıkılıyor. Siyaset yıkıllığı iktisadet yıkılıyor. İktisadet yıkıllığı pul yok. Sosyal yani halkın maddiyada yıkılıyor. O yıkılan son hükman suratta teknolojik katastrofalar başlıyor. Zavodlar yarılıyor. O yerde elektronika durup yani tuva yarılıyor. Eyle beyle ol. Yani hem de yerde yarılıyor. Ekolojik katastrofa başlıyor. Yine şundan son grajan uruş başlıyor. Yine biz şol urda bir tane ekolojik katastrofanı geçip pudoklaryň katastrofasy, teknologik katastrofasy geçip yine grajan uruşa bardy.
Biz onu barmaly. Biz bileşip şul Berdimuhammedowy Gizlin prezidenti, Türkmenistan prezidentlerle bandidini ayırıp Viktor Khramow dünyanın gaçkydan künjegünden toguşun tutan ýaly getirip şul alakany şonu jenayda çağırmaly. Ve saylaw açyk saýlaw geçirip biz demokratik döwlet gurup iň ukyplyň öňe çykyp hemme pudoklarda, hemme wezipelerde kicik arçynlykdan başlap ýokarda mejlisin ýolbaşçy, kabinet ministriniň ýolbaşçy, pudoklaryň ýolbaşçy, departamentlaryň ýolbaşçy, ministrleriň ýolbaşçy hemmeler ukyplysynyň ukyply öňe çykyp öňe öz pudogyny, öz halkyny akitbiljek adamlar işlemeli. Hemme ýerde. Ondan başga bir özümiz öz haklarymyzy demokratik döwlet bolsun, diktator döwlet hemme wagt goramaly. Näçe biz şunu başlandyk? Öz haklarymyzy almaly. Biz näme garaşýar? Haçanla biz şunu kowar, haçanla näme der? Ine şu günden başlar? Ýok. Mysal üçin sen ýağmur doguldun. Daşarda ýağış ýapdy. Sen çyk bilen ok. Sen emedekläp başladyň, sen ýörep başladyň. Ýok, men emedeklemänem, ýöremänem durjak, daşynyň howasy gowuluşyn, ine men şonu çykaryn diýip, daşarda da ýağış ýapdy, durma. Diktatura gidip dur. Sen emme eýem 18 ýaşly. Häzir ýöre bilen ok, ylga bilen şu emedekläp ýörsün. Häzir daşarda gowuluşyn men çykaryn diýip. Ýok. Biz howa etmeli, biz ýagdaý etmeli, biz öz haklarymyzy talap etmeli. Niýe de bolar dünýäň istendik künjeginde. Ine şonu biz güýçli halkymyz. Biz näme? Öz watanymyzy goramana aňarda dursun. Watandan gaçýar. Wagt alsyn şu haramlарды alsa bolýar, ölsün alyp biz gitsek bolýar diýip taşlap gidip oturýar. Ine bu ýaly biz etsek, biz watandan giderers, halkymyzdan giderers. Bir gidiren zadyň pikir etmäň, ýok täze nesil bolar, ýok täze nesil bizlerçe de görmedindik hakykaty. Ola has alyp düşer. Ýiter gider. Türkmen halky ýitmez, ýöne Türkmen halky gul halk bolar. Ýöne Türkmenistan ýitmez, Türkmenistan parçalyk bolar. Ine boljak işler. Şoň üçin biz görüşe başlamaly. Açyň Telegram. Ine men eşdiýän şu guruluşdum, Lewap, Mary, ahalyň adamlar bilen. Bize Murada, bizde telefonlar ýok, bizde internet ýok. İnternet bağım satın alsa bolýar, howa. İnternet 100 manat alıp bolanok, 100 manatdan ardan alıp bolanok diýerler. Zynışyň bir 4-5 maşgala bolup 100 manat näme adam başyna 4 dolar bolsa, 4 maşgala 1 dolar. Siz öz bagtyňyzy getirjek zada finansiýat edemizok, bagtyňyzy geçirmejek, uly bir risk bar ýere gidip biznes edip şonu ýitirýär. Näçe? Men düşünem bol. Zynışyň 2 maşgala bolup 4 dolar, 2 maşgaladan çykat bolanok, 2 dolardan bir aýda. İnternet alyň. Wi-Fi VPN paýlaşyň kiňi. Görün bolup geçen dağıtlar. Açın Telegram. Eştin bolup geçen dağıtları. Kalın beýlekler bilen bir argatnaşa ýerim. Ýok, bizde mümkinçilik ýok. Gerek bolsa, ýollar vilayatdan ardy ýapgan bolsa, Balkanly bolsaňyz daşowda bir biznes var 200 dolar gazanyp bolýar diýsem, çölüň içinden geçip gidýäňiz. Size diýmek gerek gel şu wagtda. Ya size şu dağıtlar bir bir galaktikada bir dağıtlar dik görünýär. Ho, gadyrly adamlar. Biz öý baryp size agitasiýa etbilemiz o. Biz sizin bilen ýürite häzir tehnologiýasy, şu virtualny ýanky gatnaşyklar gurup sizin bilen size informasiýa berip, sizi taýýarlap, sizin bilen biz çykmaly. Bolmasa biz özüne çykýar, siz ýok. Şoň üçin hormatly adamlar, egerde size bakly durmuş gerek bolsa, egerde siz dogrudan öz adatlygyňyzy isýän bolsaňyz, adalatly we bakly durmuşda ýaşajak bolsaňyz, siz herekete girmeden hiç wagt bolmaýar. Men bir haýyş etjek bolýan, ýene de kongressatan Türkmenistana geçirmeli pullar durdum. Maksimalny durdum. Türkmenistana öz garyndaşlaryňyza Telegram açdyryň. Açmasy gelmeýän bolsa siz pul ýerin, açdyryp berin. İnterneti ve Telegram'ı Türkmenistan'ın içinde hemmelerde olmalı. Biz
Berdi Muhammedov ve onun propagandası Viktor Khramov'tan güýçli bolmaly. Biz internetde yaşamaly. Onu bizi saklap bolmasyn. Şoň üçin men size haýy edýän, ýene de bir gerek Telegram çadyny açyň özüňize. Telegram öýjügi ýa-da kijik topar açyň. Şo ýerde dostuňyz, dogunyňyz, garyndaşyňyz, işdeş ýoldaşyňyz salyň şoň içine. 3-den 5-den geçmek. Diňe şolar bilen habarlaşyň. Bizim aktivit çaty gelibem bize aýdyň, biz size bir ştaba berkidip, şo ştab bilen diňe siz, diňe bir adam bilen işlersiňiz we sizi şol östürür. Size kömek eder. Şoň üçin hemme zat biziň elimizde. Berdi Muhammedowyň elinde hiç zat ýok. Biz gymyldaman soň Berdi Muhammedowyň elindäki kijik zatlar bize ululuk görünýär. Biziň elimizde ulu instrumentler var. Şu Berdi Muhammedowa garşy görüşer ýaly, diktatura garşy görüşer ýaly. Biz ulanamyz. Sebebi biz bilemzok, biz nimedemzok. O näme bilemok? Sen eşek araba türk beren bolsaň, sana Mercedes'e 5 günde öwrenýär. Olam bir ulu tehnologiýa. Anam telefonda, Telegramda öwrenmek bir institut durmaly. Ýok. Türkiýede herden öwrenip durlar. Serdim şundan bir 6 ay mundan biz Telegram'a geçip başladık hemmetini. Gülýärdir, internet ýok, beýil ýok. Häzir hemmeti Telegram'da. Telegram'dan bulan edýän zatlaryny menem edilmem. Üstüler. Tiýa gerek. Ine şu ýaly bir zady ýalyna çykarmaň. Siz garanky tamda oturýarsyňyz. Şu tamdan çykmak üçin size Telegram gerek. Şu Telegram size bütün dünýäň gapylaryny açýar. Size bagty durmuş açýar. Şondan başlama tamam. Şunun bilen men öz gepleşim mutarýam. Ýene de bir gerek. Şul bizim gahrman eskerler aradan çykdy, betbakçylyk bilen. Şoň hemmetine demokratiýa watan Türkmenistan halk hereketiniň adyndan ýürekden gynançlanyňy bildirýär. Hemmäňize Allahjan, Hudaýjan sadakalary, şul adamlaryň sadakalary kabul bolsun, yatan ýerlere ýakty bolsun. Allahjan janlar jennetde bolsun. Şu eskerlerin hostarlığında Allah kömek etsin. Sağ olun.